Bismillahirrahmanirrahim. Ýene bir mowzu elbetde Kurany Kerimiň tefsir jelesatynda öň hem bir eşara edip gürrüňiniň içinde agzap geçipdik. Düýäniň Injiginiň süňküniň içindäki bolýan ýiligiň gürrüňi. Ke oglanlar däne ony tike edip, montakap halatda Telegram we Instagram halatynda dünýe boýunça ýaýratdyla we şondan soňram Elhamdülillah wel minne kän ýerlerden zeň geldi, Takdyr teşekkür üçinki Ahunjan on ýyl, on bäş ýyl bäri çaga bolmaýady, galmaýady, şol emiň bilen, şol aýdan emiň bilen näni, Hudaýa köp şükür şumal zenanam göwreli, oýa çagaly bolduk diýip hem telefon, hem-de Elhamdülillah on bäş ýyldan soňram şu çaga Şol düýäň aýdan emiň bilen näni şon em etdik, şondan çaga bolupdy, dünýä geldi diýip, biziň öz gujagymyza getirilipdi. Taňryýalkasyn bilen doga etdirip gitdile. Hudaýa köp şükür, tejrübeden geçigli bir mujarrep dogaň birisi. Ýene bir gezek däni gowy düşündirmeklik üçin aýdaýyn, belkem bendäm bendäme sebäp diýe, ýetirmeli ýerine ýetiriň inşallah. Haýatul haýwan diýen Bir gowy mu'teber kitapda şy nusgany beripdir, näme? Erkek düýe, iner diýýär türkmen. Erkek düýäň aýagy bar-da dyzyndan aşak. Şony däne aýagynyň içindäki süňküň içindäki bir ýiligi bar. Ýagy, ýilik. Süňküň içindäki ýiligi. Süňküni döwdüň kän ýilik çykýar içinden. Şo ýiliginiň bir mukdaryny bir aşyk ýalak ýa bir eliň aýasy ýaljagyny bir ýüňe ýa bir pamyňa, pamyk, pembe, şoňa siňdirip-de zenana, çaga galmaýan, çagasy durmaýan zenana Adata mahana, görüm günlerinden päk bolup namaz başlanda, şonda däni biline daňynsyn, ýanyna götersin. Şol düýäň aýagynyň däni süňküniň içinden çykýan peýniň gürrüňi-ha, ýagyň gürrüňi. Şondan bir mukdar alsyn, bir ýüňe, parh etmeýär, her heýwanyň ýüňi bolsun, ýa pamyga siňdirsin, ony hem bir ýalyga bolar, Bir zat parça belen näme belen hulasa özi ýoluny tapsyn biline daňynsyn haçan namaz başlan wagty adata mahanasyndan arassalanan wagty bir hefteläp mezende saklap şol şol günlerdedeki adamsy bilen hembester bolmak şerigat işini etse şy Allaň gudraty bilen Sebäp bolýa çagaň galmagyna diýlipdir. Inşallah şony däni habary ýok adamlara habar ýetiriň. Belkem bendäm bendäme sebep şu bilen Hudaý Taala berasyn jan Allam. Ýene bir dowany kän soraýarlar. Ahunjan näçe gyzymyz bar ogulymyz ýok. Erkejik ogul gerek molla etjek. Özümiz däni saklar ýalak, ulalamyzda däni elinde galarmyz ýalak her bir delil bilen hulasa höwes etýäs erkejek ogul bolsun diýýä. Birä Mübarek Maun surasy Araýtellezi ýukezzibu bid-din diýip başlaýar. Şol surany güne 41 gezek okymaly. Öňünden yzyndan-da salawat ibersin. Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme barik ala Muhammed namazdaky okaýan salawatyny. Öňünden üç däne yzyndan üç däne aýdyp 41 gezek Maun surasyny güne okyp gezsin. Hudaý Taala däni erkeje ogul berer diýip mujarrep dowalaň birisi diýip gelipdir şi. Ýene-de birisi Şeriatul Islam diýen kitapda geligli mujarrep zat bir bir hanabadaň 5 gyzy bolandan soňram şu dowany edip şu ýol bilen erkejik ogly bolup adyna Muhammed goýup ýene bir erkejik ogly bolup Ahmet goýup Bir mujarrep zatlaň birisi-da, Şeriatul Islam diýen kitapda geligli näme? Gulak asyň. Zenananyň göwreli bolanyny bileňden soňram we ýa bir rowaýatda çagaly boljak diýip ugruna düşeňden soňram her. Hembester bolaňdan soňram. We ýok bir rowaýatda-da şol çaga galanlygyny bildiň, indi sen şol çaga zenanaň göwrelidigini bildiň, gulak as. Erkek adam elini däni zenanaň garnynyň üstünde, şu rähmiň üstünde elini goýup, şu dogany etsin. Näme? Allahumma in terzukni min hazihil haml weladan Usemmihi Muhammeda sallallahu aleýhi we sellem. Türkmençesi näme? Eý bar Hudaýa! Eger şu göwrede däni çaga bolupda çaga dünýä gelse, erkejik çaga dünýä gelse, men şoň adyna Muhammet peýgambaryň adyny goýup atdaş etjek diýmeli we şol oglan däni erkek dünýä gelip, soňra-da adyna Muhammet goýmaly diýipdir-da. Ýöne soňra adyny üýtgetmeli-dä, Muhammet-de goýulmaly-da. Bes näme boldy? Erkek adam öz zenanasynyň däni göwresiniň üstünde, garnynyň üstünde, çagaň rahmyň üstünde elini goýup-da şu dogany etmeli. Allahumma in terzugni min hazihil haml weladan usemmihi Muhammeda sallallahu aleýhi we sellem. Hudaýa, eger şu göwreden däni erkek çaga dünýä gelse, men şonuň adyna Muhammet goýjak. Öz dosuň bilen atdaş etjek diýip, şo niýetläp, niýetiňe-de kamyl baglap, men adyny Muhammet goýaryn diýseň, inşallahu taala, hawa, Muhammet goýarsyň, Ahmet goýarsyň, Pygamber janyň atlary bilen atlaş edersiň inşallah. Hudaý taala hemmämize saglyk, salamat, afw-afiýet bersin, görjegiňiz gowulyk bolsun, dini dünýäňiz abat bolsun inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.